Arkadaş egarnyň arkada binasynyň öňündäki meýdançada guralan baş arçanyň aşyklaryny ýakyryş dabarasy şatlyk şowkuna betsenni. Türkmen halkynyň milli buýsanjy bolan ajaýyp ahal-teke bedewleriniň dören mekan hökmüni iqrar edilen gadymy künjekde emele gelen täze şegerin öýelgoşly binagarlyk aýratynygy şol sany oň gijeki aşyklandyrylşynyň emele getirýän ütköşük gözeligi, oň bayramçylyk bedegleri, älemoşar öwüşgünli aşyklary bu ýerde türkmen toýlaryna mahsus ýagdaýy emele getirýär. Döwrümiziň täze akylly şegeriniň gijeki görnüşleriniň aşaklary özüniň älim goşar öwüşkünleri bilen halkymyzyň bagtyar durmuşynyň kepili bolup, akşamlaryna has owadan şogla saçyp, hemmeleri aýratyna çağılary özüne maýl edýär. Aýaz babanyň zadyl taýagynyň we sözleriniň täsiri bilen arkadaş şegeriniň baş arsasynyň aşyklary dawral ýakylly. Aşıklaryň çar ýany nurana şoglasyna saçmagy, dağa tekleriniň akşamky çaýgyna oň görkany owadanlygyny bütün aýdynlygy bilen açyp görkezýär. Şeýle gözellik bolsa, tutuş arkadaş şegeriniň özüniň hem akşamky binagarly görke bilen saglaşyk goşýar. Medeniýet we sunugy saatary ýurdumyzyň ähli uglary boýunça saglaşyk ösüş ýolyny düşen urkadýan beýik işlerini özleriniň joşgyny aýdym saatlar bilen beýan etdiler. Täze ýyl bayramçylygynyň baş gahrymanlary Aýaz baba bilen Gar pamygyň berent başly arçanyň ýanyna çağılar döredijlik toporlaryň we köp sany ýaşlaryň gatnaşmaklaryna gurulýan dabarlara goşulmagy bayramçylyk şäheretiniň ähmetini we derejesini artdyrdy. Bu ýerde medeniýet we sunugy saatlarynyň çykyşlary ertekleriň gahrymanlarynyň we milli sinemanyň 12 müçetiniň şekilleriniň libasyna ýaşlaryň şatlyk şowkulyna goşup bayramçylyk gatnaşanlarda ýatançyk majak täsirler galardy. Yakamlı pursatlar, arkadaş şegeriniň ýaşlarynyň we çağılarynyň gadakly bayramçylyga münasip derejede taýýarlyk görünüklerini alamatlanyrdy. Dawarany dowamyna aýdym saatlara ertekleriň gahrymanlarynyň keşifine giren ýaş artistlaryň çykyşlaryna giň orun berildi. Bu wagtda arkadaş şegeriniň baş arsasynyň ýanyna ýaýwanlanylan dawaranyň şowkuny hasa belende götürdi. Her kadaman kämi injanlaryň ulanylmagy, aşaklanyş ulgamynyň öwüşgünleri beden şäherleriniň derejesini hasa belende götürdi.